Didar Nurberdiýew Türkiýä gidip şol klibi düşürip geldi. Hawa. Hemem Mustafa Çeçenler ak pata aldy. I Serdar Ortaçdan hem obratny bilet puluny alyp ine bärik geldi. Berekella. Bärik gelende näme etdi? Ine aýdym hit boldy. Bärik gelende näme aldy? Elbetde bärik gelende şuny ýaly toý aldy. Şeýlemi? Ýok gelen badyna. 2004-iň babuçkasyny almadymy? Hä. Ora nesip etsin jan. Malades. Baş üstüne. Ilki gutlap berseň, Didarjan. Toýlar gutly bolsun diýip. Toýlar gutly bolsun. Söýgi aýdymlary bilen dowam edýäs. Ekeşa. Näçe gün bäri kerwensaraýda muny ýaly hezillik bolan däldi. Ýöne şu gün hem bar-a, atam, aýdaly bulara. Indiki altynjy gün muny ýaly şou görmäler. Sebäbi sen wada. Nesip bolsa inşallah. Men nä bularam bar. Uý bularam. Ýetkezäler meni. Bilýänimem bar. Sörin. Hmm. Indem aýtdaýagyň. Как обычно her altynjy gün Kerwensaraýda. Her altynjy gün Kerwensaraýda uly şou konsert. Hemmejaňyza garaşýas nomerlerini aşakda belleýäs. Galanynam aýdaý özüň. Agam kän soradylar ow. Emrah sen menden hem kän soradylar şuny. Ondan agam şu kommentariýalarda-da gaty kän sorag geldi. Näme soradylar? Haçan täze duet gelýär diýip sorady. Karamella Azat Orazow bilen bilelikde ýakynda. Mähriban toýa gelen myhmanlar, häzir toýuň bagşysy siziň üçin aýdym aýdyp berýär. Magtymguly bir gul bolduň, Gullugyňy ýaňy bildiň, Ahyrynda paýyň aldyň. Nesibe gaçsyn gözüňden, Ahyrynda paýyň aldyň. Nesibe gaçsyn gözüňden. Senem kakaň ýalak şadyýan gedaý boljak bolýaňmy? Meň kakam, meň kakam şadyýan gedaý bolmady. Onda näme üçin sen meň başyma düşdüň, hä? Men ejeňe söz berdim. Seni adam ederin diýip. Adam ederinem. Men saňa gatyny görkezerin. Men seni gatadaryn. Men seni zähmet bilen terbiýelärin. Ýöre, ýatak arassala. Stop, stop, stop. Salowmaleýkim. Ýene geldi. Salowmaleýkim. Halypa. Duet ahyry çykdy. Begmyrat bilen. Dogry dämi? Agamjan size sorag. Suw sepem çykdy. Indi bul aýdymyň ady näme agam? Indi bul aýdymyň ady ýakyn günlerde nesip bolar. Karamella. Begmyrat Dijibega bilen. Nesip bolar. Bolýa. Ejileňe bir zat aýtsaň bärik. Bolýa men gepleşmeýin. Gepleşjekkä öýkelediňmi? Öýkelediňmi? Bolýar öýkeleýin. Boldy boldy. Çagalar sag bol. Hawa. Allajan her kimiň ojagyna gülki şatlyk bolsun. Hawa şeýle. Çagalar sag bolun doganjyklarym. Ine bu gün halypa bilen ýene bir gowy täzelik etdik mähribanlar. Nesip bolsa ýakyn wagtda meşhur aýdymçymyz Kakajan Söýünhanowyň bir gowy aýdymy durmuş temalardan bir durmuş temany içine salýan aýdym. Bunda-da halypaň elmydama siz halypadan diňe degişmä garaşýaňyz. Ýöne halypaň tragediýa oýnaýşyny ine şu klipde görersiňiz. Sebäbi halypa janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Jan. Size bolsun balajyk. Hormatyň beýikdir agam. Jigim, ýoluňyz ak bolsun. Gaýrat ediň. Sag bol agam. Kerim. Ha. Geldik biz ýokarda dursa. Nirde aýtarapda? Çep çep tarapda dursa. Muhammediň giren ýeri. Muhammediň baran tarapynda. Ha boldy duruber badyp gadyrak. Bar. Gutla-da bol. Ene Rüstem Halypyň bu gün doglan güni. Şular ýaly tort taýynlatdyk. Özem konsertde ýazgy ýazyp otyr. Sungat işgäriniň güni şu-da. Doglan günüň bolsun, toýuň bolsun, il hyzmatynda konsert ýazyp otyr şu wagt. Aha, bizem baýramyň üstüne baýram gutlamaga geldik. Gutly bolsun, ýaşyň uzak bolsun agam. Köp ýyllar ynha şeýdip dost-ýarlar bilen gutlaşmak, gatnaşmak nesip etsin. Rüstem jan uzak ýaşa jigim. Ojagyň abat bolsun janyň sag bolsun. Bu gün Arkaç söwda dynç alyş merkezinde ýyldyz bagşylarymyzyň biri Mekan Çarygulyýewden ýörite muşdaklaryna Lufýan magazynyndan sowgat. Mekanjan, muşdaklaryňa Muşdaklaryma üstünlik arzuw edýän. Poýehali. Ha boldy bärde adam bar eken gel. Salam gowmy ýagdaýlaryň? Salam gowy gowmy özüňiziň? Şükür gowy adyňyz näme? Reýhan. Reýhan tanşanymyza örän şat. Hawa men häzir size aýdym diňletjek. Şol aýdymçyň kimdigini bilseňiz ýörite Lufýan magazyndan sowgat berjek. Bolýa. Ana diňleýäs. Mekan Çargulyýew. Nädip tanaýaň? Arada toýda görüpdim gaty gyzykly gowy sowdy toýy şondan aňymda galdy. Hä tüweleme. Onda näme saňa bir garaşylmadyk sowgat edeli bolýamy? Onda Mekan Çargulyýewden ýörite gymmat bahaly sowgadymyz Lufýan magazyndan. Ýandan görseň nähili eken Mekan? Edil klipdaky ýaly. Boldy. Nesip etsin sag boluň.